Aydımçı, showman, şahir, sazanlı, turgun, kompozitor, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Assalamu alaikum mehriban adamlar, hormatly vatandaşlar. Yayılımda Türkmen portalı bolsa tirleşine diýäli tanışyklary gepleşmede dowam etýär. Eýdi adamlar bilşime diýäli bugünkü günni, bugünkü ajaýyp toý gününi, bayram gününi tirleşime diýäli Türkmenistanyň Suwda Senaat Idarasyna Türkmenistanyň Suwda toplumynyň gazanan üstünlüklerdir, ötüşlerini beýan edýän ýörüýte dawarly seri gurnarypdyr. Biz hem elbetde şu bayramçylyk günü münasibetli şu serige gatnaşan bir neçe pavilyonlaryň has sorty ýurdumyzyň meşhur brendlarynyň harit nişanlarının ağzalarıyla sizin için yürüyüşte tanışıklara gepleşmeden formatını çalaca ütködüp bayramçılık sanını yazmağı makul bildik. Elbette bugünkü bizim bayramçılık sanımıza katnaşanlar olsa dene. Salam, men Ipekçi Hocalyk Jemgyýetiniň üçinçilik boýunça hünärmeni Piri Basray. Salam, men Döwlet Kelifastan Rewşen Hukuky Karhanasynyň hünärmeni. Men Afudaqym Hocalyk Jemgyýetiniň hünärmeni Aýna Nurmuhammedowa. Men Batyr Garliýew Täze Hukuky Karhanasynyň hünärmeni. Ondan hem mehribarlar, şol hünärmenleriň wekelini synap görelim we başlar. Batır, bätäşde hoş gördük. Şert bilen tanıştyrýan. Bari 10 tane sualymyz bar, ýetirdi balny. 10 tane logik sual, içinde emmesine dogry jogap berip geçdiň, imkan dogry jogap berip geçdiň, şoňa görä suwgadan garaşy. Edilseň ýaly bir näçe hukuky arkanlardan şu wagtda şu türler bätäşler deň hatardy. Taýyny logik suallar kämçylyk pikirlenip gitdi. 2 doz 2 sagatlap şaş goýnapdyrlar. Olaryň hersi näçe sagat şaş goýnarlar? 2 saat. 2. 64 saat. 4 saatda. Ne doğru? 2 saat. 2 saat. Doğru cevap. Kim de dadı görýärken ol görnen, o hiç dadı görmeýän wagtyň ol görnýär. Näme? Garanky. Karankylyk. İýleýän wagtmy? Ya pikirlenip gör. Tümlük, garankylyk doğru. Doğru. Ýörep barýarkan 3 gözek sağa urulsaň näme bolýar? Yine öňküýäriniň biri. Yine gelen ýeriňe gelýär, bu şeýle sağa urulyp, ýene gitsen, ýene sağa urulsaň, ýene sağa urulsaň, duran ýerinde dur ýa. Çepe urulmaly. Çepe urulýan doğru jogap. Ştak gelýän. Nira, çepe. Çepe gelýän. Doğru. Üçte parsa urulsaň ýene öňküň ýaldyr ýa. Öňkü edil öňe wagt durýar. 4 gözek sağa urulsaň näme bolýar? 4 kere urulsaň ýene sağa urulyp durýar. 3 gözek sağa urulsaň Çepe seredýär. çepe urulýan, o çepe urulýan. 2 gözek mut berilýän zat, 3-nji gözek aljak bolsaň pul bermeli zat. Adam ömründe näme? Bilemek geçen. Bilemok. Diş. Doğru cevap. Iki tek doğru cevap veren häzir var. Indi. Yerden kaldırmak ansat, uzağa dönmek kıyım. Daş. Daş. Daş mı? Daş der. Su. Su. Hava. Yelekmi? Yelek doğru cevap veren. Hakikattan o. En kaldırıcı sürlük. Indi. Bol zat şeyle bir nädik, adını tutsuňam yitip gidiyor. Näme? Geçin. Utanjanlyk. Yok. Geçen. Näçe ulan olmaz, şu azalıp bu torp gidiyen zat näme? Bilem. Geçin. Hadi Geçelim mi? Azalyan wagt. Ömür. Tamam. Sağın doğru cevap veren. Ola üyüm içinde, senem onun içinde. Batar. Konuk cayda. Ola üyüm içinde, senem onun içinde. Eşik mi? Eşik. Sportifka diye. Ya. Neye mi de söylüyordun golfünü? Aynen doğru bilen. Aynen doğru cevap. Mahavat. Türkmen portalı. Akşam enjamlar üçün ýörüýte goşunnasy. Mahavatlaryň bölünşigi. Sada we arassa dizayn. Tygşytly çözüm. Görülen maglumatlary täzen açmak üçin internet gerek bolmaz. Video görnüşler dürlü temalarda peýdaly, özüne çekici we täsirli. Fotoreportajlar, açılışlardan we sergilerden gurnalan ýörüýte fotoreportajlar. Anamly, takyk, peýdaly, täsirli ýörüýte. Biznes maglumatlar, ykdysat toplumyň we telekeçileriň ötüşleri, täzelikleri. Peýdaly online gurallar, awtomatlaşdyrylan howa maglumaty.
Yurdumuzdaki ähli aktual temalar. Ulanjylar tarapyndan anamly. Madama yanınızda. Android we iOS üçin niyetlenen Jam enzamlar üçün. ýörüýte goşunny. Öğretim. Nerede ödün görüp bari? Ayna. Şuna bilýän. Bilmeli yani ben size Da. arkadaşım da. Aynen. Aynen, doğru söylüyorum. 4 tane ayağı var, yönü yörek bilen o. 4 tane ayağı. Oturguç. Stol. Oturması doğru cevap verin. Ondan bilen on geçer. Ondan geçtik. Suda biter, suda yiter. Suda döreyer şol. Suda da Mineral mı? mineral der. Su. Değil mi? Bu doğru cevap veriyor. Bu. Şeydir, sıra kutlayan tüveli mesela. Birin gepleşimiz boyunca en boyun netice bakıdan. Şuurluk şey, sosyal cemiyetinden varlık hünermen. Şunun yali netice bakıdığımız için en esası ortamdan beri diyatil kandidatör önümlerinin yürüytü dükkanının adına da şeyle savurdu yollayar. Tavalan. Bayram mutlu olsun yana vergedek. Tavalan. Işlemler bundan beylerden ziyat olsun ummanside ve İpekçi Sol Cemiyeti'nin kampanyaları üstünlükler ardu ediyat. Yani toyluğular da başarıyor. Tavalan size de köp şeyler, beteşikleri köprek otursun. Arkadan bu sayesinde gülleyet, güleçet, köp tavalsan aydan. Yine Batır Gorka'da neticeleriniz oyuncu sizin payınızdan Bostan Konservat yürüyütü. Sağ olun. Dükkanının adından ilerle soğuk düştü. O zamandan beyler benim de ama adı gelip bakın. Sağ olun. En yaşar bulandı soğuğu. Başarıyor. Yani toyluğular da başarıyor. Sağ olun. Sağ olun. Şu yerde yürüyütü. İpekçi Sol Cemiyeti'nin adından Beşkor Bol var hemmetinin adından şeyler aktarmıştı soğuğunu der ya. Emayetkarımız olan bundan beyler kısırlık ardu ettiler. Köp sağ olun. Arsalan Gorka'da neticelerine boyunca bizim yürütü himayetkarının Katmer kafetinin var en dağıtlı tüycülüklerinden tayarlanan soğuğunu nasip Sağ olun. bundan beyler bunu olun. ardu Sağ olun. ediyat. Kimse de hem de Ruşen Sağ olun. Sizin de işiniz sınık. Sağ olun. Dinle. Arslan şeyle yarday var. Gepreşik tahtında elmeden şert kolyatta. Bir de şertimizi elbette format koyusuyla oyunlusun. Doğrusun dökümünü siz yerine getirip verirsiniz diyen umidimiz var. Bizim kampanyaların adından her vakti Tayland'ın bir neçe soğuttuklar var. Şu soğuttukların birini alacağımız bu öňümizden çıkan ilkinci gözel gıydılan birine konuşurýarmyz. Bu kampanyanın adı. Gözel ýigit gözel gıydy soğut konuşurýar. Ondan taýin ortadan elbette Washington'dan operatorlarına garaşyka dowam etdi. Mehran adamlar, hormatly watandaşlar, bugün gününe tanış ýerler, däl tanış brendler bilen ýörüýse size ödürlen gepleşimden tamamlap barýar. Elmydamy Türkmen portaly bilen galyň we ýene kunlerde bayramçylyk günlerini görüşençek. Hoşçakalın.